Da şu vilayetiniň könürgenç etrabynyň zähmet süýür gelen gyýdary elýeşleriniň gödürli görnüşli bezek önümleriniň ençimesini taýýarlamak hüddesinden gelýärler. Çepereli gelen gyýdara eni mamalamyzdan dowam etgelýän tekinçilik kärini arka dowam etdirýärler. Bu ýerde tekinçi gelen gyýdaryň üsatlyk bilen eden elýeşlerine raýatlymyz tarapyndan uly isleg bildirilýär. Päýgam paýhas ummanymyň pragy ýylynda da gelen gyýdar türkmen milli elýeşlerini ýokary derejede önürmekde netijeli işleýärler. Belemeli zatlaryň ýene-de biri bu gurda halipa şägirtlik ýoluny aýratyn üns berilýändigidir. Munyň özi bu gadymy hünäriň muşdoklarynyň azallygyny şaýatlyk edýär. Arkadaly gahrman Serdarmyň başlandygyna keşdeçilik sunugynyň UNESCO-nyň adamzatyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyny girsilmegi, zenanlarmyň elýeşleriniň bütün dünýäde belin iqrarnama eýe bolýandygyny görkezýär. Türkmen gelin gyýdarynyň lepeslik bilen sünnälen egin eşikleri ýerine ýetiriliş usuly taýdan sungy derejesine ýetenler. Keşdeçilik sunugynyň täsir nagyşlaryny, renkleriniň ajaýyp fazlaşygyny özüne siňdiren owudun lywatlar bahar gözelligini, alham joşgyny özüne jemleýär. Halkymyzyň asyrlara aşgelen mirasyna gelin gyýdarymyzyň lywatlary, milli nagyşlary aýratyn urny elýär. Milli lywatlary tekmek bilen beşgullanýan hususy telekeçiler halkymyzda gadymdan gelýän halipa şägirtlik ýoluny dowam etdirip, öz hünärlerini ýaşarda öwredýärler. Şeýlelikde eni mamalamyzdan dowam etgelýän bu gadymy we müdümi kär nesilden nesile geçkelýär. Milli lywatlar gaýtalanmaja gözelligini nepesi bilen halkymyzyň boýsunçyny artyrýar. Eller hünärli ustat gelen gyýdar milli gymmatlyklarymy ösürmekligi döredilýän giň şertler üçin gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman Serdarmyň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar.